Owganistanyň Zöwüzjan welaýatynyň Akçy etrafynda ýerleşýän Zerger köçesiniň ugurundaky bu zergerçilik dukanynda türkmenleriň gadymy kümüşçilik senedi ýöredilýär. Yerli türkmenleriň azy tiresiniň wekilleri tarapyndan dolandyrylýan bu dukanyň ustalarynyň biri Şir Mämet gözbaşyny gadymdan alyp gelýän türkmenleriň zergerçilik kärini dowam etdirýändiklerini aýdýar. Zergerlik işliyoruz bunlar akılava kısp bile asıl kısp olan bile bana zerger köçeden işliyoruz. Bana şimdi şeyde şagirdlerimiz var bana işliyoruz. Şimdi atababa yüzlerce yıllar olan şeylerde bana bile zergerlik ediyoruz. Atababalarımız olan kısp işil. Bana şimdi bilezik, tumar, kette laket, şimdi zatlar onarıyoruz. Altın sayılar onarıyoruz. Özüniň zergerçilik ustatlygy bilen tanalýan türkmenleriň azy tiresiniň beýleki bir wekili Hudaýnazar türkmenleriň saýteplerini oňarmagyň juda inçe senetdigine üns çekýär. Rakamyny ýenjip, hoş muny ýokaldyp, soň gaýçygyr karýana edip, näme şeý, hoş gurşyjak bolsak, hoş gaýçy bilen gyrkyp, soňa barabarlap, hoş rakamet gurşýarda. Türkmen kümüş ustalarynyň elinden çykýan saýtepler diňe bir yerli ilatyň arasynda uly meşhurlygy eýe bolman, eýse oňa daşary ýurtlarda hem uly talap bildirilýändigini ýykdylýar. Tumar gurşýar, her daşary ýurtlara gitýär. Pakistan, İran, köplenji Türkiýe gitýär bu zatlar gurşýar, şeýle zatlar. Ama aýda zatlar var, olar İran, Pakistan o zatlar gitýär, bular Türkiýe köp gitýär. Zergerçilik dukanynyň ýene bir hünärmeni Kasym Maksym özleriniň diňe bir milli türkmen saýtepleri bilen çäklenmän şol bir wagtyň özünde inçi nagsly bedeg işlerini we şekilleri ýasaýandyklaryny hem aýdýar. Mana bulan bolsa bizleriň hadymdan ýyllara berilýän saýteplerimizde tutunulýan iň oňal tutunulýan zat şuda. Mana şu kündük bilen el ýuwarsa hyýr göçmeýär ekeni, ödem şunu ýan bedelip saýdan gurşalyp gaçdyýat edip, bunu bedel şu öneme berilýär ekeni, mana bulan botanym el ýuwary. Mana şol hadymy düzgünde şunu hali öktebul kamilleşen derde bir görkezip etmek. Bulan bolsa bir tawut kuş, bulan permaýyş berilen, mana bu buyurulan bize, mana bu şekilde buyuran üstüne oturtulmaly, şunu ýani bir zadyň üstünde goýup, üstünden belki hürmetdany şeklinde bir işem alınıp bilýär şoňa isinden hürmelemeli. Şol bir wagtyň özünde de türkmenleriň azy tiresiniň wekilleri öz ata watyny hasaplayan Türkmenistanyň liderlerine de hormat hökmünde öz elleri bilen ýatan sowgatlaryny uğradandyklaryny belleýärler. Mana bulan bolsanyň türkmen başynyň doglan gününe hediýe edilen birler tarapdan. Mana bulan türkmen başynyň sowgat hökmünde gowsuranmy. Mana bulan Türkmen başa edilen bir sowgat. Ýöne bizleriň hadymda iň dünýäde uly bir tumar kümüşden gurşalyp köp agar şeklinde uly tumary Türkmen başynyň adyna sowgat ýetişdirip bizler berendik bizler tarapdan şolam berilendi.